Mekan, täze albom çykarýan şeýlemi? Elbette. Albomyň ady çynmy, ýalanmy? Bu çynmy? Çynny tegem bolýa, ýalanly tegem bolýa. Näme üçin beýle ad takdyň? Albomda 16 sany aýdymma, emma şu 16 sany afters aýdymlaryň içinden esasy şol çynmy, ýalanmy diýen aýdymy saýladyk. Glavny aýdymam şonu etdik. Albomyň adyna da şonu goýduk. Albomyň esas temasy näme? Albomda her hil temada aýdymlar bar. Söýgü barada bar. Meselem ýanky durmuş barada her hil temada aýdymlar ýazdyk oglanlar bilen. Jemi näçe saýdymma? Jemi albomda 16 sany aýdym bar. Näçe wagt işlenen albomyň üstünde? 8 ay diýsem ýalňyşmar, 8 ay takmyny işledik. Kimler bilen işlediňiz? Şu alboma gatnaşan oglanlara sag bolsun aýdasym belä. Şägirdim Azat Durduýew. Ýene de Habib Music bar, Röwşen. Şular ýerliklerin aýdym ýazdylar, düzdüler. Biz hem şoň içinden saýladyk da aýdymlary içinden göwnümde ýaranlary alyp 16 sany aýdym bir albom edip çykardyk. Ene göwnümde ýarar diýip umyt edýän nesip bolsa. Albomy, aýdymlary nerden dinläp bolar? Aýdymlary Spotify, Apple Music, öz YouTube kanalymdan galberse de beýleki portallardan dinläp bolar. Näçe aýdyma klip etmekçi? Yetişdigimden şulaň barsyna klip etmekçi, ýöne içinde bir kuşdan klip eden aýdymlam amma ýöne klip edip goýan ol aýdymlaram şu alboma goşdyk, oglanlar aýtdy. Goşaly, gowaýdym, ütgeş aýdym bolar diýip. Yani içinde klip eden aýdymlamama ýöne nesip bolsa inşallah bir näçe wagtdan kliplerini edip başlamakçy. Şatlyk Sopuýew tarapyndan. Şu albomyň ýüzündäki surat abloşka diýerse, şo ýerde bir ütgeşik manýary surat goýupsyň, şo barada aýtsan. Bu surat men Şatlyk Sopuýew bilen maslahatlaşdym. Şu albomyň esasy aýdymna görä surat çekdik. Yani surata düştük, bu albomyň suratyny işledik. 3 saat, 4 saat işledimlik. 2 gerek, 3 gerekden düştük garad. Şol albomu girişikli surat bolsun diýip birazjyk zähmet çekdi. Şatlyga da minnetdarlygym bildirýän. Albomyň üstünde 8 aýlap işledik diýdiň. Şu iş prosesi barada aýdyp berdiň. Albom işlemizde yatma malyadık. İçimizde 3 işleni aýdym ýöne. Men diýjek bolýanym albomy işlemeň kynçylygy bar. Kynçylyk täbi zähmet çekmeli, işlemeli, o zatlar görünüp duran zat ýöne. Şeýle üçüp kyn işlemegem oňun bir lezzet bar. Bu alboma gatnaşan ýaňam aýdyp geçdim, adyny agdamadyk oglanlarym bar. Ýani Muskan da oglanlar bar. Gonç we Hoca Mehmet we ähli oglanlara da men köp sag bolsun aýdýan. Täze zähmet çekdiler. Minnetdarlygym bildirýän. Täze albom çykandan soň din almak meýliň mami ýa ýene bir täzege garaşmalym ýakynna. Ne nesip bolsa şu albom çykardym, nesip bolsa bir ucundan klip edip başlamakçy. Biz işläp dinjalýas. Şol iş bilen halkymyza, watanymyza, ähli dinleýijilerimize täze aýdymlar, täze klipler çykaryp dursak, biziň iň öňümizde birinji goýan maksadymyz şol. Tabarsyzlyk bilen garaşýas, şowly bolsun. Sağ olun. Menem öz gelemde muştoklarım hem dinleyijilerime işlerine üstünlük arzu edýän. Bu albomum sizin göwnüňize ýarar diýip umyt edýän. Hem meňe köp sağ olun. Minnettar.